Edi vatandaşlar, 2025-nji ýyl halkara parahatçylyk we ynançmak geli tamamlanıp barýar. Ýene az salymdan täze 2026-njy ýyly garşylar. 2026-njy ýyl Günnäger müçenamasy boýunça ýylky, ýagny bedew ýyly. Türkmen halky öz arzuwlaryny, belent maksatlaryny ahalteki bedewleri bilen baglanşdyrýar. Ahalteki bedewi biziň buýsanjymyzdyr, şöhratymyzdyr. 2025-nji ýyl garaşy watanymyzyň täze taryhyna halkymyzyň durmuşyny üstünliklere beslen ýyllaryň biri boldy. Bu ýyl Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadağımyzyň döwletli tutumlary, taryhy başlangyçlary hassa rowaşlandy. Ýurdumyzy güllä we sürmäge, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini hassa ýokarlandyrmaga gönüktirilen maksatnamalar üstünlikli durmuşa geçirildi. Berkarar döwletimizi durmuş yksadydan ösürmek maksady bilen täze etraplar döredildi. Diýarymyzyň ähli ýerlerine döwrewap mektepler, çağalar baglary, saglyk goraş, sport desgalary, medeniýet edaralary, önümçilik binalary, başga-da köp sanly desgalar ulanmana berildi. Bagtyar maşgalalaryň müňlerçesi täze jaýly bolmak bagtyna eýe bolurlar. Ýalňyz energetika toplumuna degişli iri taslamalar durmuşa geçirildi. Türkmenmaşdaky nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumynyň neft we neft önümleri uýulýan gämi duralgasy işe girdildi. Gahrman arkadağımyzyň gatnaşmagyna Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjesiniň esasy tapgyry bolan arkadağın ak ýoly bilen Serkedawat Hırat gaz geçirjesiniň Awganistanyň Hırat welaýatyna barýan böleginiň gurulşygyna badalga berildi. Ahal welaýatynyň Bäherden etrawyna Bäherden keramik önümleri karhanasy, paýtagtymyzda çüýçe önümlerini öňürýän karhana, Balkan welaýatynyň Esenul etrawyna Agasu arasylaýjy desgasy, Garaboguz köl aýlagynyň üstünden geçýän avtomobil köprüsi ulanmana berildi. Lewap welaýatynyň Türkmenawat şäherindäki kimya zawodyna mineral dökünleri öňürýän toplumyň, Balkan welaýatynyň Türkmenmaş etrawyna karbamid öňürýän toplumyň gurulşygyna badalga berildi. Türkmenmaşy Garaboguz, Gazakystan serkedine çelini barýan avtomobil ýolunyň gurulşygyna hem girişildi. Çeýlem Aşgabat şäherine güneşli çağalar we yetkinjekler merkeziniň gurulşygyna badalga berildi. Şu ýyl ýurdumyzyň ahal welaýatynyň Akbuğday etrawyna döwletli mekan, Kaq etrawyna bagtly zamany atly täze döwrewap owalar açylyp ulanmana berildi. Daşagul welaýatynyň Könürgönç etrawyna häzirki zaman bitaraplyk şäherçesi dawraly ýagdaýda açyldy. Arkada şäheriniň ikinji tapgyrynyň gurulşygy dowam etdirildi. Ýurdumyzda döwrewap owalaryň häzirki zaman ýaşaýyş jaýlarynyň gurulşy hem dowam edýär. Bularyň ähleti watan diňe halky bilen watanlar, döwlet diňe halky bilen döwletdir diýen şygarymyzyň üstünlikli durmuşa geçirilýändigini görkezýär. Edi watandaşlar, owa hojalyk pudawyna geçirilýän özgertmelerimiz hem rowaşlyklara beslenýär. Edermen daýharlarymyz watan harmanyna 1.400.000 tonnadan owrak ýokarky buğday hasylyny tawşaryp, şertnamalaryň borçnamany üstünlikli ýerine ýetirdiler. Ýygnalan bol galla hasyly mähruwan halkymyzyň berkarar watanymyzyň baýlygydyr, saçaklarymyzyň rızkal bereketidir. Gelecekde hem owa tähmetkeşlerini ykdysadydan howaslandyrmak, pudaň maddi enzamlaryň büniýadyny berkitmek boýunça netijeli çäreleri durmuşa geçirer. Ýurdumyzyň neft gaz, ulaw aragatlaşyk we sowda toplumlaryna hem köp işler amala aşyrylýar,
Bu toplumlar berkarar döwletimizin gazanyan ötüşlerine münasip goşan goşýarlar. Edi vatandaşlar, halkymyzyň saglygy, awadan we bagtyar durmuşy biziň alyp barýan döwlet siýasatymyzyň möhüm ugry bolup durýar. Tamamlanyp barýan ýyllar Aşgabat şäherine köp uğurly hastahananyň, Ahal welaýatynyň Tejen şäherine köp uğurly hastahananyň, Şeýlem Daşawuz welaýatynyň Daşawuz şäherine enäniň we çağanyň saglygyny goraş merkeziniň guruluşyna badalyga berildi. İnsan saglygyny goramak boýunça alyp barýan işlerimizi geljekde hem dowam etdirer. Alym we bilim ulgamlaryna hem netijeli özgertmeler durmuşa geçirildi. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutynyň Döwrowap okuw binalar toplumy, Halkara Tenagatçylar we Telekeçiler Uniwersitetiniň binalar toplumy we başga-da köp sanly bilim maksatly desgalar açylyp ulanmana berildi. Ýaş nesillerimizi sport bilen meşgullanmaga giňden çekmek, ýurdumyzyň halkara sport awraýyny hassa belende götürmek ugrunda hem uly işleri alyp barýar. Şu ýyl galkynyş milli aty sünnäki oýunlar topary Monte Carlo Halkara Festiwalyna baş bayraga münasip boldular. Arkada futbol topary hem halkara ýarşyna ýeňiş gazanyp ýurdumyzyň halkara sport awraýyny hassa artdyrdy. Türgenlerimiz dünýä derejesindäki ýarşlarda üstünlikle çykyş edip bayrakly orunlara münasip boldular. Biz geljekde hem ýurdumyzda sporty ösdürmek boýunça alyp barýan işlerimizi dowam etdirer. Hormatly adamlar, biz milli medeniýetimizi ösdürmek, mirasymyzy gorap saklamak, wagt etmek boýunça hem giň gerimli işleri alyp barýar. Halkara Parakatçylyk we Ynanşmak ýylyna Aşgabat şäheri UNESCO-nyň öwrünji şäherleriniň bütün dünýä toruny girdildi. Şeýlem türkmen alaway itlerini ösdürip ýetişdirmek sunugaty UNESCO-nyň adamzadyň maddi däl medeni mirasynyň sanawyna girdildi. Geçip barýan ýyllar halkara derejede dürli medeni çäreler, medeniýet günleri ýygyderli geçirildi. Geljek ýyl medeniýet hepdelegini Balkan welaýatyna ýokary derejede geçirer. Edi watandaşlar, şu ýyl ýurdumyzyň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan Türkmenistanyň kemişelik bitaraplygy atly kararnama bir agzdan kabul edildi. Munyň özi bitaraplyk siýasatymyzyň münasip dowam etdirilýändigini ýende bir gezek görkezdi. Halkara Parakatçylyk we Ynanşmak ýyly hemde ýurdumyzyň kemişelik bitaraplygynyň 30 ýyllyk münasibetli halkara derejede köp sanly çäreler geçirildi. Awada milli siýasatçylyk dowlagyna Birleşen Milletler Guramasynyň deňde çykalgasy bolmadyk ötüp barýan ýurtlar boýunça 3-nji halkara maslahaty ýokary derejede geçirildi. Bu gorda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan awada siýasat jarnamasy atly kararnama bir agzdan kabul edildi. Şeýlem ýurdumyzyň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan Birleşen Milletler Guramasynyň durnukly ulaw boýunça 10 ýyllygy hemde durnukly ötüşi üpçün etmekde ygtybarly we durnukly energiýa birikmesiniň esasy orny atly kararnamalar bir agzdan kabul edildi. Awada milli siýasatçylyk dowlagyna geçirilen häzirki zaman jemgyýetine dinanlaryň orny durnukly ötüş maksatlaryna ýetmek ugrunda halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek atly halkara maslahaty hem möhüm ähmiýete eýe boldy. Halkara maslahatyň jemi boýunça jemleýici resminama kabul edildi. Halkara bitaraplyk güni münasibetli geçirilen halkara forum şanly ýylyň iň esasy wakasyna öwrüldi. Ýokary derejede geçirilen halkara forum boýunça Aşgabat jarnamasy kabul edildi. Bu forum
parakatçylygy söýji döwlet hökmünde ýurdumyzyň awraýyny hassa belende götürdi. Hormatly adamlar, ata watanymyzy mundan beýlekde ösürmek maksady bilen biz yetip gelen 2026-njy ýyla garaşsyz, baky tarap Türkmenistan, Bedewatly, Atbaradan mekany ýyly diýip at berdik. Hoş niyetli arzu umytlar bilen garşy alýan täze ýylmyzda mukaddes garaşsallygymyzyň şany 30 ýaşlygyny belläp geçerdi. Watanymyzy bagtyarlygyň we rowaşsyň mekanyny öwürmek ugrunna ihlas bilen rahmet çekerdi. Edi watandaşlar, ýene az salymdan täze 2026-njy ýyly garşalar. Şu pursatda siziň ähliňize berk jan saglygyny ve täze üstünlikleri arzu edýän. Täze ýyl awadançylygyň, rızgal bereketiň ýyly bolsun. Maşgaly ojaklaryňyzda agzy birlik, döwletlilik ýar bolsun. Täze ýyl rowaşlyk, bagt getirsin. Täze ýyl bedewady bilen ähliňizi maksat murada ýetirsin. Täze 2026-njy ýylyňyz gutly bolsun.